Näme nästuratu. Şetere daim de saqatdan näme diýip tertibi hadis. Tertibi näme? Qur'anna ýazyş tertibine 114-nji näme? Sura. Emma inç tertibi däl. Ayet-i Nas al-Sala ayet. Öde nirede inen medeni sura hasatne. Medine'de inen sura. Edem suralar Mekki medeniligini bilmekligem näme muhim sebäpden Mekki suralar medeni suralar käbir näme manileri içine alýan näme kıssa riwayatlary mazmun näme ütgoýa. Inen ýere Medine'de inen. Mekki bilen medeni safawatdan bolup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretten öň inen suralary Mekki hatapdan şunu. Mesela Mekke'de ýaşap hicret etdiler. Taifeden inen moda şu Mekki. Şunu Mekke'de inen hatapdan. Ya Medine'de gelenler näme ýollar inen moda şu Mekki hatapdan. Hicretten soň inen suralaryň bar medeni. Şunu hatta Medine geldi hicret etdi. Soň Mekke'den fethat manasy idine şu Mekke'de inen moda näme diýdi? Medeni diýdi. Bu sürede näme medeni? Ene näslen falan inmekligine näme sebäp bolan zat näme? İmam Buhari rahimahullah we başga da sünnenlerde gelýän näme Aýşe näme rivayet etýär. Onun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme erwet keselde. Keselinden ýaňa şu derejä ýetdi de etmeýän zatlaryna näme eden ýalyk eden zatlaryny etmedik ýalyk duýdy. Hatta näme aýallarynyň ýanyna barmasa da näme aýallarynyň ýanyna baran ýalyk öýdüm. Gusullar çoňalyk aýat. Şunu onun sonunda näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dilegetdi Allah'ın keselinden ziyardinden näme gusullar şifa ýerine rasulullah Allah taala näme Peygamberimiň dilegini kabul etdi. Onun Peygamberimiň öýüne aýtdy Aýşe näme diýdi? Ey Aýşe diýdi Allah men dilegini kabul etdi. Ondan kabul bolanyň näýle halatda göre burun ýasyrsa iki tane ferişte uğratdy Allah taala. İki ferişte gelýär Peygamberimiň öýünden görüp eşitip otur hemme rahatlany. Biri geldi baş ucunda turtdy, birim geldi aýak ucunda turtdy. Ondan öýlara sonra gatýan kadynlar. Ýan ferişler. Baş ucunda aýak ucunda diýär bu adama näme boldy? Aýak ucunda näme keselemedipdir diýär. Zadylandyr diýär. Şunu hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme zadylanan sebäpli näme adamlar esbabyny almaly. Zadydan zatdan näme gorçak bol. Goranjak boldy. Näme diýär zadylandyr diýär kim zadylandyr? Lebid ibn al-A'sam diýen bir Yahud bolar. Medine'de Lebid ibn al-A'sam diýen Yahud bolan şu döwürler näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir Yevreýlerden bir hyzmatkary bardy diýerler. Onu eýdip şol aryp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem saçyndan bir störtany kyl we baş taragyndan näme bir saat näme diýişin döwdürip aldylar diýär. Ondan näme umumy şu Peygamberimiz saçy bilen baş taragyny diýişlerden garyp zat etmeklik boýundan kim Lebid ibn al-A'sam diýär. Lebid ibn al-A'sam diýen Yahud. Ene sonunda näme Peygamberimiz şu saçyny soň baş taragyndan näme bir diýişin döwüp alyp Beni Zurayq diýen tiran näme wa guýlanlar iki ýeke guýy bolan bolşuluk guýýar şunu. Nägen almalar guýynyň adyny ýadan aýdylsa sebäpden hatta Medine'de ýekje guýy bolan olan näme bir Yahudun bolan Ruma diýilýär ady onuň Osman radıyallahu anhu satlanýan musulmanlara sadaqa etýär guýy. Soňra Beni Zurayq diýen bir tiran näme Zarwan diýen näme guýynyň düýbünde bir daşyň aşagyna goýup durýan zadylar. Şunu onu şu ýewreýin eden zatlaryny şu ferişler buruna kim zadylar diýen Lebid ibn al-A'sam zadylar diýen näme zadylar diýen Peygamberin saçy bilen saç taragynyň bir kidişini alyp onu näme döwüp zadylar duma näme şu Beni Zurayq diýen näme tiran guýunyň aşagyna bir daşy salyp goýupdy. Soň näme ki ferişte götürüp turupdy. Soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem düýüşünde ýa-da ferişler näme gurrun eden zatlary gidip görýär. Barsa guýa teretsem diýip guýan suw bulon çok bolan goýa hyna guýlanýar gorpdy. Suwda aýlyp. Şu syhyr nämesinden. Töwrewünde näme hurmalar gatnanda baş gödürme şeytanyň kellesi alap bolup goldy. Göne ýanky näme sahabalar bir çykaryp alýar. Sonra näme näs salak inler diýen Allah taala şonu näme okumakly buyurdy diýär. Näs salak okap şüflap ýan kysygry näme alybyn goýýar. Şeýdi näme Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme aşdy. İnmekliginiň sebäbi Peygamberimiz näme şo zadysynyň näme açmaklyk üçin inlerler näme sura. Ve hatta Uqba ibn Amir diýen sahaba näme diýär. Öňüm soňam şu iki fiýalyk näme zadydan gözden beladan beserden näme goranmak üçin näme goranmak üçin näme okumaklygy sura ayet soğa inenler. Öňüm soňam inmen şu fiýalyk. Ene näme näsin tefsir qysgaça näme
Kul a'udhu bi rabbin nas ya. Barnzay. Ey Muhammed şey deyip näme dileget ya. Näde näme gözlerden, doğa dileglerden goranmak var. Kul a'udhu bi rabbin nas. Hemmek şamaniyetine näme düşdük. Kul lemek näme emri işlik. Ay. A'udhu maniyetine näme kömek sorayan. Goramak sorayan. A'udhu maniyetine näme goramak. Aytya kul ama a'udhu kömek sorayan, tena sorayan kimden? Rabbin nas. Adamlan Rabbinden, bütün insanlan Rabbinden, Halıgından, eyyetinden. Nama kul a'udhu bi rabbin nas. Ey adamlan Rabbi, men senden nama adamlar tarafından gelecek bedişlerden, zadırlardan, bet gözlerinden nama goramakluğunu sorayan dine. Melikin nas ve nama adamlan meliki Allah Teala nama dinga Rabb'da dinga yaradanna ve şonan nama meliki hojoyni eyeti ilahin nas ve şonan nama ilahi yani Allah Teala nama şu suranın başında 3 sıfatlar nama özün sıfatlanır. Adamlan nama ken Rabbiken meliken ilahiken yani bütün insaniyetin nama ma'budi ibadet etýänleri we hojoyny we nama yaradany eyeti Rabbi şu sıfatlar nama sıfatlaryň aýat bolan Rabbiňden nama kömek sora fena sora nama bütün insaniyet tohumundan nama çık bar yaman bela we terlerden nama meni gorady min şerril vesvasil khannas we şu tanada nama waswasa berýän khannas feriştäňem nama jynyňam şeytanyňam nama waswasa berýän khannas şeytanyňam nama waswasasından gorady. Diňe adamdan şerrinden näle şofanyň nama kalplara, yüreklere waswasa berýän nama khannas şeytanyň şerrinden gorady nama insanlaryň Rabbi bolan, ilahi bolan, maliki bolan Allahdan nama sorady. Çünki nama zindarın şeytanın bütün mahlukatların nama eyet Allah. Visvasa düşünükli vasvasa vermek. Nama şeyle bir şeytan madiyalar yürüyte vazifesi adamın yüreğinin yanına yatsıyatı. Hasanna adamın yüreği Allah'ın zikrinden gafil olsa. Ve hasanam gati began şun gati qiyinan şiyagdaylara nama insan meşhulunu şunu nama adamın kulağına eşitmeyen se vasvasa nama kulağına eşitilmeyen yüreğine koyuyan sesler şunu yüreğine vasvasa koyuyan şunu vasvasa da nama yara seni sağattan kaysar ya da sen nama günah işlere barmaklığına nama sebep oluyor khannas nama iza gayducu diyeyim şunu khannasın manifi khanasa iza gaydmak iza serpilmek durmak şu manileri veriyor. Khanasa dediğine mi vakafa ya taraca durdu iza gaytı iza serpildi ne için şu şeytan şu yüreğe vasvasa veren şeytan Allah Teala khannas vasvasa sebepten hasanna Allah'ın zikrinden gafil olsa diye şuyruk şunu vasvasa veriyor. Hasanna adam ne mi Allah'ın zikredenden ne mi iza serpildi kaçıya diye şeytan şunu şu ne mi kaçucu şeytanın vasvasasından ne mi beni gora diktiyle getirdi. Nämşin gaşuwjy sebäpden hasada Allah'ın zikredilen ýerine şeytan dururlar. Näçe? Misal adam aýdylsa gaçyp gitýär. Bakara koloniýada durany, aýaty kursa koloniýada durany. Edil şoňalyk näme? Kalbi Allah'ın zikrinden dolu näme? Müminin kalbine de näme şeytan täsir ediyor. Hasanda näme? İnsan gafil bolan şonu waswasa berýär. Emma insan näme? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. La ilahe illallah ya subhanallah diýse, şol näme? Şeytan näme? Waswasa vermek tepip göni ýyzykkan näme gaçýa diýip şunuňmy khannasyň many ýyra gaýtýan, durýan, gaçýan diýme. Ellezî yuwaswisu fî sudurin nas. Şu khannas näme waswasa berdi şeytan nira waswasa ferýär. Ellezî şular yuwaswisu waswasa berýär fî sudurin nas, fî kulubin nas. Sudur kalp many berýär. Adamlaryň näme kalplaryna waswasa berýän khannas şeytanyň waswasasyndan. Gora diye vasvasa näme adam elini ayağına verilen, yüreğine verilen. Näme üçin? Şulam delil adamynyň aklynyň yüreğine bolýanlygyna. Şunuňmy? Emma köp dünýäwi alimler Amerika, Ýewropa, we şoňlardan näme
dininden daşsansa, dini soğutdan öten ünsvermen, solardan tehirlenen musulman alimlara näme diýer, adamyň akly kellesinde diýerler. Şuňa ýok. Hakykatda adamyň näme akly ýüregini, şoň şeýom şu şeytan näme adamyň ýüregine waswasa berýär. Şunuň diýen ýürek kabul etse, şoň waswasy näme, şoň waswasyna wara on küsümüňe näme eýermeklige näme buyruk berýär ýürekde akly. Şoňa näme diýär? Minel jinneti wen nas. Şo diňe şo waswasa berýän. Jin bolup bilýär ýa adamlardan hem bolup bilýär? Ýok. Waswasa berýän näme? Göze görünmeýän jinlardan hem bolup bilýär we adamlardan hem bolup bilýär. Ey Allahym näme diýär? Meni göze görünmän kalplara waswasa berýän jinlaryň waswasasyndan we göze görünüp, gönü önümde gözüme görünüp, gulagıma guýýan näme? Adam şeytan ýürekli näme? Jindan hem näme? Meni waswasasyndan şerrinden näme? Gora dip dile getdi. Gysgaça näme? Nas surasynyň tefsiri. Ýöne käbir alimler näme minel jinneti we nassyny başgarak tefsir etdi. Ýani şo jinnar diňe adamlaryň ýüregine waswasa berýär, jinnaň hem ýüregine waswasa berýärmi? Käbir näme adamlaryň ýüreklerine we jinnaň ýüreklerine waswasa berýär näme? Hannasynyň waswasasyndan. Ýani iň dogry näme? Olam näme? Bir wajh edil şoňa tefsir etsen näme ýalňyş bolsa hakdan daş bolsa iň dogry näme? İnsanlaryň ýüreklerine waswasa goýan näme göze görünýän we göze görünmeýän näme jinlaryň erbedinden we adamlaryň näme erbediniň waswasasyndan gorady. Emma adamlaryň waswasasy näme görünmelsen gel gulagyňa diýen. Eýledän, beýledän, ýaşanyň wa şunu nämeňe gara sakal şunu ýa biýuna entekden ak kagy diýalyk günä etýän adamlar namazda komol sen näme günäň bar şunu Soň maktaba we aýdylyp gelýär adam oğlunyň günäsi 40 ýaşyny toprağa ýadylýarmyş. Soň da aşağı ýadylýarmyş entekden 40 ýetene görjüň öňünde şunumy. O garra adamlar uly günä etýän adamlar günä etmeli. Sen näme bir ak sahyfa ýaljak näme täk çağı beýdip görmedip näme sana gönümül eşitdigen gulagyňa guýalar waswasyn. Ýa-da öňünde bor etýärler waswasyn. Ýaş gyýdy gelinler ýarym ýalaňaç ýaş oglanlar ýa sesde tutupujurlyk etýär. Şoň öňünde näme waswasa. Düşünülmän zat barmy şunuň näsratynda. Kul a'udhu bi rabbin nas. Ola düşünüp kulna Rabb diýmek näme? Halyk eýe diýmek. Rızk berýän, yaratýan eýe diýmek. A'udhu diýmek näme? Kömek sorýan, pena sorýan. Saňa sygynýan diýmek. Melikin nas näme? Melik. Ha? Sultani, malik bolsa hojoýny. Melikin nas näme? Sultani. İnsanyň sultani, hojoýny. İlahin nas näme? İnsanyň ma'budi, ibadet etýän zady. İlahi, Allahy. Min şerril veswasil hannas. Şer näme? Şer türkmençede şer. Veswas näme? Waswasasynyň şerrinden. Şunu hannas näme? Allah zikredilenden näme? Waswasasyndan waswasasyny goýup ýa gaçýan şeytan. Esen hiç gaçan şu kalby waswasa salýarmysyn ýa beýleki zatlarda waswasa berýän jinnar bolsun Allah'ın zikredilen ýa-da duranoklar gaçýarlar bar. Ellezî yuwaswisu fî sudurin nas.